Liwap vilayetiniň ýaşaýjylary gaz bergileri sebäpli azyk paýyndan mahrum edilýärler. Adatlyň habarçylarynyň sözlerine görä, vilayet häkimetleri häzirki wagtda ilat tarapyndan gaz üçin 6 aýlyk tölegleriniň netijelerini barlaýarlar. Bergili maşgalalar azyk paýyny ýitirýärler we gaz üçinçiliginden ketilýärler. Şeýle-de suwda çagyrylýarlar. Habarçylaryň sözlerine görä, häzirki wagtda birnäçe etrapda şol sandy harap we darganaty etraplarynda gardy üzmek üçin hasaplaşyklar edilýär. Gaz üçinçiligi üçin hasap her aýyň 10-na çenli ýöredilýär. Soňra her 6 aýda ýarym ýyllyk balans jemlenýär. Indi şonuň esasynda azyk paýyny bermek karar edilýär. Gaz üçin tölegleri naq tölemeli bolýar. Häzirki wagtda köp owalarda ilatyň agla we köpçüliginiň gardy üzmäge asla puly ýok. Adatlyň habarçysynyň yerli häkimetlere talgylanyp habar berişýäli, bu ýagdaý owa ýaşaýjylarynyň gazsyz galjakdygyny şeýle hem un, ýag we şeker ýaly esasy azygy subsidiýelenen bahadan satyn almak mümkinçiligini ýitirjekdigini aňladýar. Mundan başga da bergidarlar suwdy çagyrylýarlar. Häkimetler bergili ýaşaýjylardan puly suwd üstü bilen talap edýärler. Darganaty etrafynda 1310 hojalygyň işi kadiýete berildi. Onuň bergidarlaryň jaýlary gaz üçinçiliginden ketildi. Indi olara emläginiň konfiskasiýa edilmegi abanýar. Harapda ýagdaý has ganimat hasaplanýar. Bu etrapda 600 töweregi maşgala bergidar çykdy. Gaz üçin bergili maşgalalaryň eklesi indi azyksyz we gazsyz galdy. Azatlyň Liwapdaky habarçylarynyň habar bermegine görä, bergidarlaryň sany we pesgirdejili maşgalalardan şol sandy maýyplardan düzülýär. Ýerçilik azyk we derman ýetmezçiligi we gymmatçylygy, şeýle-de nakt pul ýetmezçiligi, aýlyklaryň we pensiýalaryň gijikdirilip berilmegi köpleri agyr güne salýar. Ören garyplykda ýaşaýan girdeji çeşmeti asla ýok diýen ýaly maşgala köp. Häkimetler olary diňlemýärler. Indi olar azykdan hem mahrum boldular. Nädip ýaşajakdygyny göz getirmek mümkin däl diýip efirde adynyň tutulmazlygyny soran Liwaply ýaşaýjy. Birnäçe ýyl bäri azyk paý adam başyna we maşgaladaky adam sany boýunça hasaplanyp satylýar. Ýylyň başyndan bäri döwlet tarapyndan ýylata subsidiýelenen nyrkdan satylýan azygyň möçberi azaldy, bahasy bolsa ýokurlandy. Ýanwar aýynda unyň muktary käbir regionlarda adam başyna 5 kilogramdan maşgala üçin 5 kilograma çenli azaldy. Käbir sebetlerde şeker ýaly beýleki subsidiýelenen azyk önümleri her adam başyna däl-de bir öý hojalygy, ýagny bir öýde ýaşaýan maşgala üçin hasaplandy. Meselem 5 adamlyk maşgala üçin 1,5 litr ösümlik ýagy we 5 kilogram un satyldy. Subsidiýelenen bahalardan iýmit kartoçkalar ýa-da maşgala düzümi baradaky resmi namalar esasynda satylýar. Esasy azyk önümleriniň ýetmezçiligi we bazar bahalarynyň ýokurlanmagy 4 ýyl bäri dowam edýär. Häkimetler kriziň bardygyny resmi taýdan boyun almadyk wagtynda ýurtda jemgyýetçilik nägileligi artýar. Owa adamlary azyk krizisini çözmek üçin yerli häkimetlere köpçülikleýin ýüz tutýarlar. Geçmişde azyk ýetmezçiligi güýçlenende ýurdun häkimetleri nowatlaryň ýok edilmegi üçin çäre görüpdi. Adamlar azyk satyn almak üçin gijelerine nowata durmaly bolupdy. Dükanlaryň howlusynda ýolda görünmeýän ýerde gizlenipdi. Maý aýynda paýtagt häkimetleri azyk nowatlaryny ýok etmek üçin subsidiýelenen önümleri üýe eltip bermek tejribesini ulanyp başlady. Aşgabatdaky habarçylaryň sözlerine görä, bu usul bilen köp adam döwlet dükanlaryndan azyk satyn almak mümkinçiliginden mahrum boldy. Ençe metiniň öýüne azyk asla eltilmedi.